Monster! Dure, Selbi şa gelýär. Bolýan jezaly oýnamyzokmy biz? Ýok, Toýa ýok, sen gidýäňmi? ýaly. Aýgül toýa gid. Toýa gidýäňmi Aýgül? O näme üçin toýa gideýin men? Nirä toýa gideýin? Gidip görensiň-a. Kaka bu içine toýa gitýän o toý bolsa. Hmm. Soň sapar açan gitdiň. Marusiýa gowmy? Hemmä salam, salam bermediklem hemmäňiziň agzyňyza syçmaýyn söýýän sizi ýürejiklem I love you chat I love you baby chat men chadim söýýän Aýgül meňki ýaly chat hiç ýerde ýok göripçilik etme meň adam köp diýip. Sen-ä damkrada galdyryp oňaramzok bratok sen arkaýyn haýdaber. Ana gowy edip göterýän-ä bulaňkyny götermeseň bolanok-a. Ýok düşün. Hoplamadyk toplamaz diýýär bileňokmy şony? Şeýdip şeýdip şu güne geldiňiz how hoplaberiň arkaýyn men-ä garşy däl. Wala. Men hopladamda-da gowy hopladýan men gyzla sen ne ýalyklar. Hawa men ýalyklar. Wah sen. E ölýäň-ow häzir-ow gelme boýuň näçe? Boýum kiçi meň. Güljemal 37 bolaýypdyr. Men öz aka baş ikinji. Uý, gut, sen 29-dyň-a. Malades, 37 gaty gowy. Aý ol boýuň-a kiçi däl seň. Boýuň-a boýuňam uzyn eken, nemäňem, elleňem ulakan eken yzyňdan eliň. Malades, gowy. Indi Gowy diýýän-dä, bal. Erbet zat diýemok. Gowumy? Ho, eziz Babayloniýa. Bolýa, näme indi seň bilen hep ýüzüňe seredip oturmalymy ýa näme? Aýdyber meň bar aladam seň seni görmekde ýüzüňe seredip oturmakda işim derdim ýetik aýdyber sen o. Işiň derdiň ýetik bol. Näme üçin efir açýaň sen o? Nerwim oýnama gyz meň. Goý oýnansyn seň nerwiň näme bolýar görelany. Öýüň ýakyp gaýdaryn häzir tüsseletip Mekan salowmaleýkim. Garaşýan. Kelläňden goý şony ýa utulanyň üçin. Sana bir çakarym sesini kesersin. Çakaýda maňa çakaý baraýynda mara. Ameli gömlek Maryda belet marketing salym alyp reklama edip beräýdä Aýgül. Puluň berýäň etýän jigim reklama mesele däl. Näçe? Näçe berilýän bolsa şony ber. Näme bileýin men ha 500 bize 200 manat 300 manat reklama edip ber. Elimize pul oklasyr. Ne boldy? Ne? Ne? Bolýa da 200 manat 20 gigabayt paket alsaň o. Bolanokmy? Näçim? Adamyň daşyna seredip özüň baha biçäýýäň öýtýän, zdrasте. Bize üstümizdäki zat. Üstümizdäki zatlara seretme biz durşumyz bilen kaçystywa jigim. Ýo seň kaçystwalyň görnüp dur ekranda men şu wagt hälenmä kaçystywa seredip dur mesele ýok. Ýöne reklamaň kaçystwasy barada gidýär we biziň özümiz liş 200 manat alýas 20 gigabayt alsak bolýar biz reklamadan pul alamzok biz sag bol taňryýalkasyn üçin işleýäs. Yslam Halka hyzmat. Yslam näme edeýin o çal 200 manatlyk reklama gerekmi saňa bolýa içip gusaýaryn bolýamy şo çalyň 200 manatlyk reklamany. Aý haramzada hudaýda tapaý. Bolýa dämi? Bolanok-aý. Ters işlejek bolýar. Ýok, haçaba barlap görer adamlar içseň gusdurýamyka diýip bilýäňmi men näme etsem? Neme edip görýärler-dä. Kelle işýär bu ýerde gön görýän gaty gowy pikir prosmotram alar gusupdyr zat yslamyň şanyny içipdir diýip. Boldy puluňy töleýäň, etdirýäň. 200 bolýamy? Bolýa 150 150. Bolýamy 150 manat? Eliňi oklasam. 150 manat üçin aş öýden ota köçä köçäň o gapdalynada geçjekdä men saňa bir reklama 150 manat alsaň aýyňa 17 millionmy 20 million pul bolýar bilýäňmi adamlar 20 million üçin nämeler edýär bir aýlap işýär boldy da nä oturan ýerde bir Men oturyp seň çalyňy içeýinmi düşünmedim men ne Men imенно reklama bolmasyn diýip seň çalyňy içmän ýörün odraýs. Ýo, 150 150 manat, 150 manat pul şoda bolmaýarmy? Az görýäňmi 150 manat? Bolýar-da, näme bizem şondan köp alamzok, 50 manat, 60 manat eşidip ýörün. Bolanda Ýa. näçe aýtda onda 200 diý, 300 diý, 250 diý. Öz diliň gürlesin, aşyk. 2000 manat berýän diýdim-ä, etýän diýdim-ä mesele-dä. Maňa müň diýdiň-ä sen, o binamys. Müň diýdiň? Maňa müň diýdiň. Pürdiň öýt, pürdiň öýtýän şu gezeg-ä. Bereke dursun müň diýdiň sen maňa, müň manat diýdiň. Müň diýemok-ow, nätdiň-ä ýow sokjak bolmaý-da. Pulum bar, pulum bolsa şeýdip çal satyp berjekmi bu wagt öýlenerdim bäş sany çagam bar. Sen-ä entäk sat, sen-ä entäk satmana çalyň bar sawup satmana. Düýäň bar ýer çeken bizde şolam ýok. Özüm seni alaýyn sende-de bolsun. Beňe durmuşa çykmana razymy? Men şu gyzy gowy görýän. Waý nätdiň dos? Goltuň berläp. Goltuk görmez akgaýa-da gaýrat et. Görünsin näme? Goltuk birinji gezek görýäňizmi ýa bu goltuk? Goltugy men birinji gezek Edil seň et diýeniňe et. Ýok onda bas. Onda birinji gezek görmedik hemme zadymyzy görkezjek bolsaň başga-da birinji gezek görmedik zatlarymyz bar görünmän. Ýok sen birinji gezek görýäň diýäge. Iwan utanma. Haram edýäň häzir. Hudaýymdan taparsyň o. Mundan öten nir? Ýa däldir çet pek ýöne bil özüm şu gyzy gowy görýän ýürek efir aç diýdi goý efir aç. Bar goýaýda Jemşit goý. Meni gowy görýäňmi? Waý çydar ýaly. Şu wagt efire goşuldyň ol barlygyň ýadyma düşüp gitdi. Ýa. Durma. Bolýa nememi? Ýani jezaly oýnamalymy? Jezaly oýnap biljek ýa. Men asyl men şol PK oýnamok. Anaň jezalam oýnajak däl. Sen gara. Sen gowy göterýäň, men göterip bilemok, men bilen, ponimaýş. Hiç hili. Güljemal oýnajak. Gele Güljemal han geldi 37 santi. Uý 37 milli. Bas, häzir etişine seret sen. Bir ýolbars gelýär, nesip bolsa özi.